Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna we halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokurlanmagyna türkmen telekeçileriniň möhüm orun eýleýändigini aýratyndyk taýa. Arkadaly gahryman terdarymyz döwleti degişli bolmadyk bu ulgamda ýokary teknologiýaly innowasion önümçülükleri ösdürmegi, diňe bir milli ykdysadetimiziň bolman eýsem ähli-umumy ykdysadyň häzirki ösüşiň ileri tutulýan uğurlaryny hem nazar almak bilen kiçi we orta telekeçiligi düdümleýin üýtgedip gurmagy, netijede öndürilen çygmalary özümizde harytlyk görnüşine getirmegi hemişe ünüt merkezine saklaýar. Döwlet başdanymyzyň bu ulgamy ösdürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk Adam Hukuky Kärhanasynyň hünärmenleri berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüň ruhyna münasip işleri bitirmegi başarýarlar. Hukuky Kärhananyň zoraby ölümçüligi bugün dünýä hilünlerine, hil wagtda dol gawat gelýän häzirki zaman Hukuky Kärhanasyny gurulýar. Kärhananyň bölümlerinde oturdulan täze innowasion teknologiýalar bolan paýta tüýümünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamagy netlenen hemde jorap örjü enjamlar Ýewropa döwletleriniň öňde barjy önümçüliklerinden satyn alyndy. Bu ýerde hergice ünlüýdi taslama kuwwatyna laýyklykda 13,5 tonna uly ýokarky ýyly ýüplük taýýarlamak işi üstünlikle amala aşyrylýar. Hukuky Kärhanada öndürilen ýüplükleriň togsun götürüminiň daşarky bazarlara uğradylýandygy bolsa, olaryň dünýä hil ülümlerine dol laýyk gelýändiginden bu ýytançly habar berýär. Hukuky Kärhananyň ýüplük boýagy hemde jorap önümçüligi bölümlerini netijeli işler alınıp barlýar. Kämil enjamlar bilen üçünedilen boýag bölüminde häzirki wagtda her gije ünlüýdi. Durly renklere boýalýan ýüplükleriň umumy möçberi 5 tonna deňgelýär. Jorap önümçüligi bölüminde bolsa her gije ünlüýde taýýarlanýan jorap jügütleriniň sany 50 000 ýetýär. Täze Pekin paýgas ummany magtum uly Praga ýylyny belen tepkitlere besleme maksat edilýän Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam Hukuky Kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip ata watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmagy döretip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman terdarymyza alkyşlarylaryny aýdýarlar.